Salam mehriban denanlar. Moda Fasonlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 2024-2025 ýyllaryň trendleri, ýani trend koýnakları barada görleşelim. Gülli şekilleri, gül naşlary ennidiň agır tamys däller, eýsem soğuk mövsümde de ýörgünli bolar. Trikotaj we köp gatlylyk. Trikotaj önümleri sazlaşygyň we geyim gatlylygynyň täze görnüşlerini hödürlemek bilen ýene de trendlerine galýar. Bu trendler täze mövsümde geyimlere ähmiýet berýän her bir adama özüne mahsus stilini tapmakda, garderobyň geyimlerini mövsümine görä taýhallamaga, döwre görä geyinmäge mümkinçilik berýär. Ýaşyl mövsümiň reňki. Garaşylmadyk ýagdaýda mövsümiň iň ýörgünli renk hökmünde ýaşyl renk saýlandy. Hakydan başlap narpyz ýaşyla çenli. Ol geyimlerde, esbaplarda we hatda aýakatlarda da ören trende görä görünür. Daraldylan göwrüm. Dizaynerler bu gezek ýene de dıkyz materiallardan taýýarlanylan nusgasyny hödürläp, ýene de denan geyim stiline ýüzlendiler. Fütük, bedek elementler hökmünde. Fütük, ýagny ýün, deri, indiňe bir iski eşikleri däller, eýsem sumkalary, aýakgaplary, köýnekleri we hatda penjekler hem bedeýär. Köýneklerdäki çözgütler. Göwräniň garyn bölegini açmaga ähmiýet berýän dünýä modasy şu hili stilde taýýarlanylan köýnekleri mövsümiň garaşylmadyk tendensiýasyna öwürdi. Islenlik zatda deri. Derden taýýarlanylan eşikler dürli görnüşleri we stiller hödürlemek bilen meşhurlugyň belin derejesinde saklanýar. Bu kurrun verjek videom şulardan barat. Videolamy halaýansyňyz diýip umyt edýän. Ýene de şular ýaly videolardan habardar bolmak isteseňiz, ýagny görmek isteseňiz, Moda Fasonlar kanalyny bilen galyň. Hemmäňize sag bolun.